Ayal başkala. Hoş geldin bacı. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz Çiçek. Aleykümselam. Oňatmysyňyzlar emä? Salam başlap ýörmüşsüňizler, işler bolmy? Sağ ol çiğim. Ömümut mu? Hudaya. Şükür, Hudaýa şükür. Meniň şurada bir soragym bar. Abdullah saňa soragym bar. Hemmäňizem şurada diňläp oturýarsyňyz. Näçe adam barym bolsa, Abdullah men saňa normaldan da ýazdym. Saňa nomer de berdim. Ama sen meniň gyzymyň suratyny ýaýyna çykaran eken. Kimden soradyň? Seniň bunu ýaýyna çykarmana hakyň barmy seniň? Murat sora. Sen muňa jogap. Uruşma. Ay. Gitmiş çeçek. Yok ben ursam yok. Ben tak sorag oturýarym. Abdullah ben näçe ben nomer berdim. Bana dedim erkek oldu jaňat dedi. Bana jaňat etmedi. Sen meniň gyzymy ýaýyna çykarmana hakyň barmydy seniň? Kıydın kim? Meniň gyzym sen. Çeçek o soru benim Abdullah berdim. Şonu maňa näme dip jogap berdi. Halk görsün dip çıkardım deydi. Halk ýa görsün dip. Yok tamam da ýagdaý bolsun dip çykardy. Bu ýerde meniň munyň alyp barýan işler bir başga. Bu ýerde meniň gyzymy näçe ýaýyna çykar? Meniň ýaýyna çykarmana haky ýok meniň gyzymy. Meniň gyzymyň garyplygyny nerede bilýär ol? Belki ol meniň öýümdendir. Belki meniň öýüm başga bir ýerdir. Mehmançylyga gelendir. Belki bir ýerden ýaş toýuny bar. Bile goşup bilen oturdy. Dörde on bilen ýok. Näçe ýaýyna bir dünýä tutuş adam görüp oturar. O ýerde ýaýyna çykarmana haky ýok soragly. Bir soraksız. Soragynda näçe ýaýyna çykar meniň gyzymy? Onda senin gyzyny ol näme şol? Sürpriz maýsa dip şo kanalda çykdy da senin gyzyn. Ha, gyzyn tanam. Sen tanam dok diýdi. Men üçin o kanalda çykdy senin gyzyn. Nerede çıktı? Ben şu başka yerden çıktı yönü ben şunu aktarıp görün. Tapamıyor hazır şuna. Başka yayından aldım diye çeçek. Başka yayından da bu fotoğrafını, Art'ın fotoğrafını paylaştı. Yayında çıkardı. Bu. Şol ne? Mayta sürprizden aldım. Tamam işte almıştın. Aha. Olayam senin onu yaptın ya şonu çıkarmana doğrudan. Maysa sürpriz çıkarsın. Maysa sürprizde men var. Ona pul verdim. Şu sürpriz ettirdim ben. Ol hem de kimkiyle paylaş ol. Ol sürpriz paylaş. Sen bunu bilemem garip maşkaları paylaşıpsın aslın yayında. Yönü ben şu gün sen yayında paylaşın aslında ben gelmedim. Senin garip maşkaları deyipsin. Eşdeller var ona. Men garip demedim. Seret pul bilen dedim. Adamı bayet pulunu okuyordum. Seret pul bilen adam bayet pulunu okuymayan maneti. Yo Abdullah dikacımın çeçek dikacımın şayat dolum. Şu inanmadım. Şu suratda gitbenen gitlerdi menen badım. Bir diýende şu Türkiýede işlep görün eneren çağalar aňyra diýdi. 100 000 dolar goýýarsyň, yüzler halyp diýdi. Çağalar diýdi şu ele tadar diýip diýmemi diňläp otur. Bu panem Abdullah maňa mont berýdi. Berdi mi? Erkek halına şazat aýtmana nämäge gerek? Erkek halına onda da. Erkek halına. Vah, benim elimde güç oldu. Benim elimde güç oldu. Ben onu aydardım. Ben eneri gelin kıyılarım. Diyekece bilmem. Direkt çiçek. Abdullah böyle ötünçler mayıp taktılar yanlışkılar. Şu tayı yeke tenge dip gelýär. Bilýärmi her kim şu tayı yeke. Evet, çiçek. Eğer de benim elimde velipe bar oldu, güç bar oldu. Ben diyekece de ayaldıydım. Yurttaşında işlemekde yol vermezdim. Emmesi ya hadinç almana giderdiler ya da okumana giderdiler. Mende bir velipe bar bolan oldu. Men häzirem şu ayal gyýdylar umumy indi näçe wagtdan beri efir atjan. Şu ayal gyýdylar Türkmenistana gitsin, şo ýerde ýaşasyn, şo ýerde işlesin diýip men efirler atjan. Ýöne biziň diýýän atlarmady ünüs beren oklar hökümet. Şonuň üçin biz köpçülik bolup ýüzlenip görmeli. Yok Ayşe etmeli, yalvarmaly, näme etmeli bolsa etmeli. Doğru da ağam doğru Men da. ahir makavat tökkenim olara da indi tökken diýemde medeniýetli tökken men Doğru. tanqid Yok. edýän. Sere kaderim. Estem ayarlığım. Yine şu tayda açıp neme etýäňiz da doğru sen aýdyp oturýarsyň bol. Şu tayda häzir %90% sana söwüp berýär ağam. Bilýärmi? %90%. %90% söýän olsa şonuň %90%iniň %50% hökümetiň işgärleridir. Hökümetiň işgärleri. Sebäbi berdi näme 50. Türkmenistanda var, men sana aýdaýyn, Türkmenistanda 10 000 tane elçi işgär var. Milli howpsuzlyk ministrliginiň 10 000 tane işgär var. Şonuň hersi näçe günde meniň efirime girmek üçin dejurny goýýarlar. Dejurny. Yani sen şu gün Abdullah'ın efirine girýän da töwürem. Ýene sen hem şoň üçin gelipdiň ýa-da. Yok men mara. Men tapşenýalaram bar mende. Türkmen nomurdan maňa günde unaşa töwüp tapşenýa diýerler. Ine kaderimiň öýüne bartdyrlar. Ýörüýte emhemäniň işgärleri. Görýärmiň? Siz o dolu bize karşı işleýäňiz, ho?
Sen Yok. ondan ben gen göremok. Yüzde çok bir yan olsa sonun Ben görmem Türkmenistan'da da bu. Abdullah çiçeğin soruma cevap veren diye kadar cevap veren o. Bizim götümüzde bok var olan çünkü diyeceğim yatıp bilen bok. Korkyan. Bizim Abdullah götümden senin soruma näme cevap bok verer bolsun. misin yani? Mine final edetken o. Dinleten ene kanmadır çağılanmadır Türkmenistan'da istat diyen o. Görmü sana? Yo doğru da ilin çağası bilen heleyi bilen eğer Oh. bilen erkek olup ne işin var? Ben anlamıyorum ki. Erkek olup- yani öyle prezident hem koyan, onam koyan, bunam koyan. Ey bir kardeşlerim ne diyen zaten da bu. Çiçek nece? Sen sol sağın yanında bolofun gibi yok mu de? Yok. En son yanında bolofun gibi yok mu? Hayır dur. Yok mu sende? Enelik yok mu çiçekten de? Hiç gibi enelik yok mu sende? Bir duygu yok mu sende? Senin bir yok. Ha. Ben de enelik oğlum için ben sana sorak bir oturna. Sen ne mi? Üçün benim kızımı yayına çıkardım. Ben bir gidip gel oturdurum. Ben nece? Ben sana ait oturuyorum, yıldan oturuyorum. Sen öz kıydın yanında yaşamalı. Sen şu yerde işlemeli. Şu yerde sana mümkünçülük öğretip vermeli. Hükümet. Şunun için ben sana Yok ben düşünüyorum senin aydınlığa ben düşünüyorum Abdullah Serin ben düşünmezlik edem yok benim kaçka şu yerde çağırırım yani işlesem başkalarımın arasında bolsam benim hem isteğim şu oldu yurt başına çıkan dine benden çağrılarını koyup aydan dine benden olma hareket etmeli, gurlemeli. Yine gurlayan, yine gurlayıp bilen ha. Şu gurlemek yok kurla oturuyorsun yöne sen ben hiç cana bedin yok daha demede yok ahır zordu ben hazır yayınına geldim kaderim sana çiçeği al diye için sen hazır aldın eğer şöyle kaderim çiçeği al diyemedik olsa sen almaydın beni yalan mı? Ben sana numara verdim. Sen ne için bana can etmedin onda? Ederim. Yine geldin ha. Ederim. Etmedin. Ben sana ne açıkta nereye oturuyorum? Ne açıkta numara verdim ben sana? Can etmedin. İşte yani. O da kun guruş işte yani. Ondan men o her kime can edip men tem fikir eden o hükümetin işgardırdı. Hükümetin işgardan ben. Hükümetin işgarı bolsan da bolmasan da sana numara verilse sen can edemelisin. Hükümetin işleri olsam kafana alırdım ha. Bak gelecek. Dur dert geliyor. Günde her türlü bana hayvat atıyorlar. Men hayvatlardan yağdadım. Yine şimdi yalak evire geliyorsunuz. Aha. Burleş. Tamam hayvattan yağdan olsan Abdullah Baseret senin hiç kimden soramadan idemeden bir iş etme. Sen o yerde yani yıklan oturun çağağını var. Dahil deyip görürsün o yüzden kızımın yüzünü gördün mü? Senin gözlerini görüyorsun yıklan otur. Senin getirip onu yapıldı deyip yayına çıkarsın da o çağağının suratını. Garip başka o yerde bilemem ki her kim her zat deyiptir. Her kim her zat deyip o zapsızlar ben eşte oteni bana iştirdiler. Ben şundan sana numara verdim. Bana erkek oldu can etmeyip sen can etmedin. YouTube kanalında da var. Alda görüp gelince ben listini da diyeyim yok. Ben dedim yeke diyen dadım benim yine yurttasından milyar dolar Türkmenistan'a uğraşsam adam var çağağını bak dedim. Kara sonyalı gelince ben onu Hazır. Yok şu anda şoğuyu çıkarmadan hazır bile o şoğuyuzun durmuşu nahiltüğüne. Kora altında ben sana yazdım. Kora altında dedim. Tamam dur Abdullah ben sana yazdım bu. Kızımın durmuşu dedim kora altında dedim. Başkalamam dedim. Kızımın sen şu yerde bulup suratlarını paylaştıranı uçuydum dedim. Ben dedim 4 tarafımı açtı dedim. Başkalam bozuldu dedim. Sen düzeltebildin mi duyurdu dedim. Sen benim kızımı yayına çıkardın suratını hova mı? Benim başkalam bozuldu. Sen cevap verebilecek misin şuna? Yo gelince. Ben 4 tarafımı açtı bana. Dedin gelince. Maysa sürprize koyan vaatınız dedin durmuşsunuz bozuldu. Onu ulaştman. Sebebi o yerde Yok. Sen Abdullah sen yine yanlıştın. Yine yanlıştın sen. Sen yine yanlıştın. O sürprizçi benim üyüme varıp sürpriz yapan gelin oğlu. Onu hem bana sürprizlerini paylayan yöne sen yayına çıkarırsın yayına. Ha. Yok, senet gelince. Barcım dinlemeni. Birinci bölümde aşağıdan adamlar yazıptır yine men aydanda atlarım yazıptır yine bağıt kıydın gözünde doğulun önünde bağıt yok. Sol beğenen ok deyip yazıptır. Hem bir şey. Kendi adam yazıptır. Ondan ikinci bölümünü çıkarttır. Soğuyup. Şunu atları yazmam. Gayrat edin şunu atlar yazmam deyip mayta turpuriyedin gördü. İkinci bölümünü çıkarttır. Şu kıyıdan koyuptur. Sizin kıydığından koyuptur. İkinci bölümünde. Yani atlar yazmam deyip kayış ediptir. Benim şu kaytalanan da atlar kaytaladım. Şu aşağıdan yazmam. Yani senin kaytalanan da atları sen yok. Dur ul var ha paylaşıptır. Sen yayını çıkardın ha. Durun demek görüntüler çıkardın ha. Canlı yayında. O canlı yayında. Değil ha oğlum. Abdullah sen burada düşünüyor değil mi? Bana hazır canlı yayında. Bilmem ne için bir adam görüntü. Ne için bir adam eşit tip zatları. Benim şu yerde bilsen var. Şunu yapar. Yorumlarına geri gördün mü? Mayta turpuriyedin videosunu ne açadan gördün? Ben onu sürpriz dinlemesine görem yok mu? Yani beni şu yerde görem olsa yorumlarına cevap ver oturuyorum.
Sonam 50 Kellesinden iyi beýärler yorum yazadırlar. Şoňal akylsyz, manysız yorumlar yazýarlar. Kellesinden iyi beýärler. Milletin çağasının näme işi var? Çağanın yüzünü gülleni bilen näme işleri var? Saçının dursunga, saçının kesileni bilen näme işleri var? Kellesi işleyen adam sen videonu gör. Begene baş begene geç git. Nämesini yorum yazýarlar. Bu çağa gülen yok. Bu çağa öýleden yok. Çağanın ne işi var milletin? Men şurada 6 yıldan işlep görün. Bir adamın çağasında bir çağanın yüzü güldi. Ya çağa ağlayan. Birine yorum yazdan görem yok men. Begene basıp geçeceğin yana. Yorum yazmayın men. Çağa güldü, çağa ağladı. Onu bilen näme işi millet. Sol gıyıda millet öz çağasını görüyor. Senin gıydında, senin gıydın gözlerinde millet öz çağasını gören için yazıyor. Gireri. Her kimin derdi ol. Her kimin derdi senin derdin. Şonun için her kim ödüne teselli gözlüyor. Adamlar ödüne bir... Men çeçek onu gördüm, boğdum dostu olmadı. Men hem çağlandı, salıp yönümen demetmeyin. Gördüm bak kaderim doğru ediyor. Benim hem şöyle bir lot verin, şu kıyızım, şu yağdayda tonla gidip bilmedim. Yönü yaşına bir özür sürpriz yaparmaldım, var bilmedim. Çeçek yakacağım. Sürpriz ettim ben şu doğulu gününe. Çeçek yakacağım tüyün kesiyen, yakacağım da tanışlar. Aha. Ömürçü birinci bilen ähri musulman halkyma Türkmen gelmeýler, erkek gibi ker kadınlara seslenýän. Allah sen yüreğinde giňlik bersin, sabır bersin. Biz ya diýle hem erkek golluk hem ayal bolar. Ağlamyň musan fotoğrafyny goýan, no da düzüljek tapdy diýär, no görmejegim diýär no. Muny Allahdan başga hiç kim düzeltmez. Bir de şu taýda 30 ýaşda gelenem bolsa, ýaşymda 50 ýetip barýar. Yine ertek şu tarap duran çağlamydan gelip taý tämedip bolýar. Nisip boda 5 ýyl garaşyň şo bolýar. Muny hemmemizden ýaşaýar. Biz Türkmenistan mafatamda öýde ucumda dönürik. Türkmen ganymda dönürik. Ýöne biz muny ýaşaýar. Elimiz tir ýapyp daňatandan aňşama çyn tämedip ýapýar. Muny kim ýapar, kim görür? Şu zatlar kim üçin edýär? Şu suratdaky çağalar üçin, şunyň geljegi üçin. Şu taýdan 5 manat barmada hadakamdan sowuk bilen zokdy. Çiçek gelince. Näme günde ýatsa gujaklap ýatmak kim keypine ýatdy? Ne äriň ýanynda gujogyňda, ne çağaň. Şu taýda Türkiýede 5 wagt namaz okap bardan insany kunju diýýarlar gerek. Yalanmy? Yalanmy? Indi onu kellesi. Allah can ýöne diňe sabır bersin diýen. Türkmen goççy gitlemede sabır bersin. Gerneme de sabır bersin. Çiçek Bizim gelince. gelimiz ýaly, bizim Türkmen gıýrlamaz ýaly hiç ýurtda ýokdur ömrüni ýa diýilde geçiren. Siz çeçek şu adam bir sowra berjek. Kim üçin ýaşaýan? Kim ne üçin beşmek gadanýan? Sen ne içinde şu taýda ne aýam aşkadyň goýetirdim men bana şu. Ya boýunda atmasam gadaryň ýokdur. Ya tokko dolaryň ýokdur. Eberden gepdiň içinden gan çykaýjak bolýar. Hemmemiz yarar sebäbi. Allah sabır versin. Sağlamma döndü. Bu çiçek gelince. Bizim yeni atalarımız hor oldular. O Saparmat Niyazi döwründe hor boldular, erlet ýaşadylar, ýöne. Şolar dowlan günümizde de başga möhüm günlerimiz bolýar. Ene sünnet, toy, ýaz, şolar bizim en atamyz bizim ýanymyzda. Indi bugünkü günde sen çağan goýup gaýtdyň, ýanymda däl. Yine de bir sürü bahananan şu ayda otuyorsun. Bir sürü millet diyen yurtdaşında işleýär diyen, bul diyen. Şu meselenin çözmek üçin prosto gürlemeli. Şona ne desin gelin? Ayır eski, gayret et bağ olsa. Yo, onu men goýamok, TikTok'a goýamok onu. Mesela sen bana, durun Abdullah sen bana onda WhatsApp'tan bir yedim bana can et mesajı sorat koşacak. Senin yayınında. O TikTok'un yok, o TikTok'a goýamok men onu. TikTok'a koymasa da yayına koysun. Yok, sen Abdullah ben var, senin işinde hiç çilek işlet yemedin. Sen prezidentin karşısına gidemen, kimin karşısına gitsen näme etsen, ben uzatlara koşulmayın, benim işim derdim yok. Men nerede gepmesem, nerede näme etsem de, men hiç kim işlet yemeyin. Ýöne sen şol çağanyň ýaýyna çykaranyňa men sana näme üçin çykardym diýip soraýdy. Men sen başga işlerden garşymaýyn. Men sen hiç işine de garşymaýyn. Ya prezidentin işine de garşym yok, ya başga bir işine de garşymaýyn. Garşykda men diňe senden tek soragym şu çağa näme üçin ýaýyna çykardy, kimden soradyň diýip. Men sana dedim, şol çağanyň häzir durmuşy hop aslında, biletim gorak altında diýip men sana aýtdym, ýazdım TikTok'dan. Meniň ärim şol çağany TikTok'da ýaýyna çykartdyrypsyň sen görmedingmi, gözüm gören okmy, dört tarapyň açyk diýip men häzir maşgalam pozuldy diýip aýdy otyrdym sana. Men sen başgalardan goşulam ýok diýip otyryn. Abdullah sen düşünýärmi? Şu çağany ýaýyna çykaranyň üçin şol gyz durmuşy gorak altında häzir. Düşünýärmi? Hiç kim gidip bilen ýoklar. Düşünýärmi? Bir de maşgalam pozuldy häzir meniň. Sen näme üçin şu çağanyň suratyny şöyle paýlatdyrdyň diýip. Seni gözüm görmedimi diýip. Elbette bagyslan. Ýöne siz ilk bilen onu maýta surprizde çykardyňyz. Ya maysa sürpriz bolanda da ol sürpriz beýleşildi paýlaşyldy. Börde garip maşgala paýlaşypdyň sen. Abdullah bir de düşünýärmi sen? Garip maşgala diýmedim jan dogan. Garip maşgala diýmedim. Şonu bir düşün aya. Şonu bir düşün. Garip maşgala diýmedim men.
Yine kaderim şayet. Dur. Abdullah no berin uğraşsana bana. Çünkü amını uğraşsan Abdullah şu no beri. Ağzınızı bozman gelinler. Çiçek gelinize. Yine ben yanama ettim. Yine ödüm. Yine şu at çoçağın yanına baran o son nimetim o senin yine atan senin yanında bol da. Senin de munglarca bakananı ma uydurup otuyorsun. Çoçağın yanında olacak gelmeyin. Bunlar bakana der Abdullah ben dinle senden sorağım ne bir sebepten koydun şonu yayına çıkardın dedim. Kimden soradın dedim. Sen düşünmedin ben şu çağanın yayını koyutun suratını. İcesi atası görse ne ayrı olur düşünmedin mi sen? Ayırdım diye oturuyorum. Ya tamam ayırıpsın da koymasan ayırmazsın. Ne bir sebepten koyarım o da ayrı düşündür diyor. Ne bir sebepten koydun sen? Çağı. Fotoğrafını koymak da arkasında koy koydun. Yüz salıp çağı. İyice kaka mehrine dar bulup diyor çağı deyip yayına fotoğrafını koy koydu. Yani kelleme de gene koruş çağı olma gidiyorum salıp bir çağı. Bir gün arkasında gördük. Fotoğrafta paylaşılan nokta bir gördük yani. Bir de sonra gördük. Neden aldın bunu diyemedi. Plan yer kanaldan paylaşıldı dedi. Hem ben şunu dinledik. Hem ben şayet şunu. Şu çağın kanalda paylaşıldı. Yenesi bir yerden $100,000 koyuyordu. Çağın yüz salıp deyip koy koydu. Yok hayır kanalda paylaşıldı. Allah ha şey diyen geneciden yok sürpriz yapan kim paylaşılıyor ol. Teredim indiki koyacak ayarlarından oraya. Teredim vatandaşlar. Yine bizi neyme maskara ediyor. Bizi yine görüyor neyme maskara ediyor. Yine görüyor. Onu dine bir men paylaşman onu milyonlarca adam paylaşır. Demek milyonlarca adamın derdi bizimki alak. Eğer de siz şunyadattan korkacak bolsanız TikTok'a çıkmam. Menin hem suratımı milyon yerde paylaşıyorlar. Milyon yerde suratımı paylaşıyorlar. Beni öz sesim çıkaram. Yok sen suratını paylaşırsan Abdullah bize karışmayız. Sen TikTok'a girende o zatları boyuna çıkıyor. Mesela şu mesela hani yapmanız ha işte çiçek senden benim ötün story'en şovunu gördüm yani koydum yaş yerli Allah'tan hiç kanına gelmesin çağlam yüzü aşağı sallanmasın 2 gün olsa güzel günler yaşasınlar. Ne diye Abdullah ha işte çiçekten bir daha götürer mi? Çiçekten de şu kulçurga devam et. Şu önkü durmuşa devam et. Önkü yaşayışa. Ben senden haysi yolda devam edeceğim soramadım Abdullah. Sen benim durmuşumu kaytarıp vereceksin. Dur. Ben senden haysi yolda göreceğimi şu anda senden soramadım. Sen benim başkalarımı önkü düzeltip vereceksin sen. Ben de cimca. Evet kaçanda sen Türkmenistan'dan iş için çıkkaydan altın hakkını alıp bilmen. Ana şoğa sen durmuşsun ödün bozdun. Ana şoğa kellen işletmem haş edeceğim. Kaçan sen Türkmenistan'dan çıkkaydın ha benim hakkım iş yok, güç yok. Benim de etmeli, benim de bana iş güç verin diymen yerine sen Türk'e kayttın. Ana şoğa sen durmuşsun ödün bozdun. Sen nereden biliyorsun şu altın durmuşsun bozularını? Sen surat paylaşandan son değil o. Ben sana şunu. Ayşe Fırtıniv'den onu sonra. Evet ben senin kanalından almadım onu. Senin öyünde barıp turota düşürüp almadım onu. Ben senin şahsı durmuşuna karışmadım. Ana Maysa Fırtıniv'de ait. Sen ayırsın diye. Ben için koydum diye. Şu ödem tuttu, şu ödem yurt dışında. Yok tamam Maysa sürpriz adı var onun. Biliyorsun sürpriz yapılan son ol beğençlik zatlar paylaşır beğençlik zatları. Senin gel kayıp başına da paylaşır ne ol? Sonun içinde... Böyle Abdullah sen çıkarsana. Gerek yok. Sen bari düşündür ölmesin. Seni sonra cevabı verirler yok sen. Gelince. Yine vatandaşlar. Yine biz görüşmeyendiğimiz için ne güllere gelip gittik. Şimdi biz gidilen bir aşam var. Bir anlıyada Mehmet altına şunu. Bir aşam var. Durum daşkı dünyadan daşlaşmalı biz. TikTok'a, YouTube'a hiç içerik çıkmadı elbet. Türkmenistan'da kıyalak turmede yaşamalı biz. Tabii bir yer görse bizi utandırır. Bir yer görse bizi kimsidir. Doğru mu? Kaderim. Bir yer görse bizi kimsidir. Bizim üstümüzden gülür. Ana. Bizim gelen yerimiz. Şurayı da alsana. Maysa allıya. Maysa diyem 5 tane coşku var. Allık var ya. Ben sorum anlayayım. Ablacım. Boranca aklım. Alacak. Yok her şeyim. Ben ilk kuşkuyat değmedim. Hiç kime söylüyorum. Oğlum geleceğine fazla fikir edin. Neştayda bir çiçek var ak. 5 tane coşku var. Şu allıydı. Şimdi biz ödümüz durmuştan uzaklaşmalı olduk da. Ödümüz... Dinle Abdullah. Nasıl uzaklaşmalı olduk. Kimden olduk. Dinle Abdullah. Hava dinle aytıver.
Öz etýän işini paylaşýan başga adamyň işini paylaşma bolýar. Öz işini ýaýyl başkalar ne yapsa onu yapsın sen hiç yıl karışmadan öz işini öğretsene. Onda yaman olur. Sağ ol Ceren. Oğa çıkma diyorum. Aksan nasyonal kapkara oldu git. Ha. Benim nomerum ne çıktı ortadan attım. Başkalar gelip yüz görüştü de yönetmenin hayır gayret et. Başka hareket etme. Öz işinden, öz yolundan sen yaman koygu dersin. Yo, men Türkmenistan'ın halkın haliyadayını görmek için gördüm. Ayağlayıların göz yaşına men durup yal doňuruk gel. Men şu ayağlayıların içine öz canımı ortağa koyup gurlap oturuyorum. Sen mi? Ortağa koyan bolsaň janyň nomeryny bersene men seň janyň tap berýär. Yok, ben genelde Van'dan der. Men sen gelecekinde erkek bolsam men sana dinle elin hareketleri hayvan der. Hayvanlar şöyle buruşça özünün güçlülüğünü görkezýär. Altına şu ak çeçe alsana. Sportsmen yani turgulleş ya da ringe çıkıp da vuruşa. Onun tüňläbilýän. Haydi. Men sana ringe çıkal diýem, erkek geljek boldy, nomeryny ber, men ondan soň seni näme etjegimi özüm aýdyp berýän bolýar. O zaman sen Adam hoş geldin bayram. Aleyküm vatandaşlar. Bugün var hem demeyiz ki beni. Yani hana açılıp beni duran. yekese diyecekler var mı? Var mı? Men dinläbilýän bay? Barmın çıkyn ol men dinle. Dostum sen nerede? Barın zapsneme davet etdi. Takıldı dost. Nerede şu an sen yurttaşynda mı? Alo. Türkiýede. Şu hereketiň näçe onu Türkmenistan eden goktu. Türkiýede akılan başyny aýlaýan men şoňa haýran galýar. Bayram Şurotun paylaşıptın mı, näme mi? Näme iş etýäňiň öz işiňe jogap ber. Hiç akyllyca iş däl. Bir ders al tilini. Näme çıkýan Türkmenistan? İstikdaýdan mı çıkýan, dogrymy? 5 mat eklejek sagylamy dikdaýdan taňa. Dogrymy ýalanmy? Bayram. Yok, sen jogap ber, dogrymy ýalanmy? Ulogy ker, kör, yani aşağı edip giden adam dälmi? Men hakyky durmuş bilen ýaşaýan. Hakyky durmuş bilen ýaşaýan şu hereketiň näçe onu Türkmenistan. Sen bütün ömrüňe işlerdiň, seniň çağaň bolman narmanly, seniň keleňiň bolman narmanly, durmuşyň bolman narmanly. Dinlesek mi? Men de şu atın sağaňa da diletirem o. Yo, onu men şu adam ýalaka normal fora berdi. Men halky normal ýaşatyn, gowy ýaşatyn. Estem dost, nereden öldün? Mardan. Mardan, bilen Mardan. Näçe onu bal hareket etdiýär? Bir ýeriň suratyny paylaşýan. Men müňlerçe adamyň suratyny paylaşsam, gündüň näçe? Bir adam däl, müňlerçe adam. Müňlerçe 6 milyon türkmeniň suratyny paylaşýan. Yo, sebäp? Şolaryň suratyny gerek bolsa hyýalda çekýän, sözüm bile gurlaýan, gerek bolsa suratyny goýýan, gerek bolsa düzetmene haýyş edýän ýalbarýan. Adamlar düzeteni ýagdaýmaz diýen. Yo, näme sebäple etdiň? Hudaýa şükür bara, Hudaýa şükür bara. Ýurdumda bir otuýar. Ýurdumda bir otuýar. Ýurdumda oturan adam sana Türkçe peýda degen oga. Ýurdumda oturan adam Türkçe peýda degenmi? Indi sen şutaýda şu aýtdyr oturýarsyň, den ýurduma peýdaňy degýärmi? Şutaýda aýtdyr oturýarsyň. Din adam bir sürü gerek milyonlarca adam var yurdun içinde. Hemmesi bana can edip, gündüğün asa can edip, Abdullah bul, aylıklar al, pensiya al, başka da müňlerçe problemler, naýdýarlar bana. Son kaldır bilýär, onu den kaldırdy bilýär. Ben kaldırmana, bilelikde görüşelim diýip ine düşündirmäge çalışýan adamlara, bilelikde görüşmesek şu problema çölden ok. Bilelikde görüşmek diýenmem näme? Prosta dilini açyp gürlemek. Neşe iki barmak dilini ulanmak. Şonu ulantam. Şonu ulantam. Problemalar çözülýär. Şonu prosta ulanmak. Kendäme bilelikde ýöne. Yekelikde de yekelikde. Şonu ulanjak bolsa Türkmenistan ulanmaly bular ýurtdaşynda adamlar sagatyna dar bolup beren adamlar suratyny paylaşmady o. Erkek bolýar. Ýurdun içinde, daşynda, hemme ýerde bir şu iki barmak dilimi ulanmaly. Eger de hemme şu iki barmak dilimi hemme ýerde ulantak, şu wagtda ýurtdaşynda işlemeli. Diýjekdi. Onu bilýän, onu senden çekildi onu. Problem, şimdi gelýär.
Ben gelip etdiyen, yok, Bayram etdiyen olmaz. isim deden kemçilik var mı? Bir zat diýem, ayt ezenken şuýda bir zat diýem sana. Türkiýede bir zat diýem şey ýalançylar. Bayram. Ne deyin, Günden ne deyin diýen var mı? Günden gülya. Seni edilecek Ay, adam günden gülya. Senin yurdunuz yok mu? Gidin o. Bizar oldum siz haramzadalardan deportlayar doldurup yatýyňyz, baryňyz diye. Ha, onda sen aýdy bilen, hop ne ezenken ýapýarsın. Min ýa maşyny bizden ýedik. Men öýdüm şonu aýtdym. Şonu aýtdym erkegimde. Gel menden erkeğim aýtdyk görkeýim men işlerim aýdym. Barlarym botdan düşen ýerde men öýdüm kaçdy işleýär. Ha? Ançı bir Türkmenden üstüne şu kaptandaşlar bu ýan gülen hop men ýanyma gel. Men ýeti görkeýim şonu. Yani erkek bana ağam mordan doğru. Bu tek sen terden aýtsana näde sen ýandakylara kömek edýärsin. Tez isimden. Sen isimden gülýär diýär şular isimden gülýär. Sen isimden gülýär. İsimden näçe gülür ýa? Güler olan Men adam, men etten öp. Sen yapışıp yatıyordun aynen Türkmenistan'a gidecek gel şöyle işledik deyip yapışıp yatıyordun ha. Men gitsek geldim. O ben her türlü problem. Sen gel yaştay. Arzu et gel ya. Olar o yerde olar işler yok. Bizimki alaka adaylı işler yok. Olar $1000, $2000 aylığa işleyenler. Teşekkür ederim. Ödere min sonuçlarını yaşayan. Ne size de sağ olsun diyorum. Türkmenistan'da. Ceren Mağda. Ceren sana teşekkür ediyorum. Katınsınız. Hatta ya bir diğer kvartirada yaşayalım. Ceren çok sağ ol. Allah razı olsun. Ceren size teşekkür ediyorum. Benim Pancan. Ay Gülü. Ona da teşekkür ediyoruz. 94. Zigimcan ondan köprek naniydi gayret etti var ha. Birinin başkalarında burnunu sokma. Gayret etti. Yani men dinläp oturma keşfetden dinläp oturma suratym aýra diýip ýalbar otura bir gelmegen. Men mahkemede. Yayına gelýänler. Menem şondan aldım. Düşündüňmi? Erkek bolu ýa-da şu teň ejeni, jigiňi ýa bazyňy bir faýda. Neme vatandaşlar ýan fotoğraf arada bir göründadım, eşitdim aýtjak. Yetdiğinde ben 2000 düşünüp bilmeýär. Yine şöyle gelen yani bayramam, geroy, kahraman, bizdes, yani maksam şonlar geroy, kahraman, yani şolaryň hiçbiri bizim hali adayımız goglandyraly, biz Türkmenistan'da yaşap işläli, ayal gaýlarymyz ýurtdaşynda kösenmesin, olar Türkmen gepini çekip adamlaryň Türkmen gepini çekip ýaşamasyn, ya başka milletleriň gepini çekip ýaşamasyn diýip sizin hali adaýyňyza gynanjak adamlar däl. Olar diýär. Oyna ay bolýar. Salam dowullar, ýaýynlar, gowmusyňyzlar ýa-da. Müňgedek ýazdım diýsene. Müňgedek ýazdım diýsene. Ha, o müňgedek ýazdyma alay diýen almaýaňyzlar ha. Menne bana da bilemok. Bolýa. Men aýtjak zadym bar ha, o gyzjagaz bar ha, sizler onu goýduňuzlar ha. Men de görüp geçdim. O gyzjagaz ejesi ýaşyna geljek, men onu açyklaýyn diýen. Ejesi men sana sürpriz ýapjak, geljek diýmiş. O da bar ha, ona beklentisi olduğu üçin o gyzjagazyň suraty nasıl ya, morali bozuk bolýar. Ýöne belki de aýyň içinden çykar diýip umydy bolýar. Ýöne normalda var ya, o gyzyň hiç ýeli bara nemeti ýok. Ha, saçyny bitledip mi kaýyn diýerler. Saçyny biz bitletmedikmi? Biz bu bitletmedikmi? Bir 6-7 klasa kadaram bitletdik. Saçymyzy aldyrdyk, aýypmy? Dogry delmi? Bacım. Şimdi ýazýarlar da gaharym gelýär benim berdim durup. Ay dogan ayarlawan zırnı neme awdurla kän düşünüp bilmedi. Men bir aýdaýyn sana. Hemmeňe aýdýan. Şu wagtyň 4-nji gede aýtşym şu täzegenlerem dinlesin. Yo men dinläp otyryn. Fotoğraf ki koyulanına biz şu yayınına biz bağladık, şu Avdullah yayınına biz bağladık. O Türkmenistan tapmadı, yırtmadı, sövmedi. Dine deydi ki, yine fotoğrafta çağa yüzünü tallap dur deydi. Ona birden koşulduk şunu. Şu tayda yağ değil de 5 manattan toplam pulumuz $100.000 bolsa da çağa yüz salıp sebebi ene mehrini görmedik. O doğru. Ömrümüz geçti yağ değil de bacım deyip. Şu hakkında o fotoğrafı mara Avdullah böyle çıkarmadı. Başka bir yerden gelen fotoğrafı arkasında görközdü. İnne mesela moptu. Tamam. O gecesinin çeçekliğine bilen akbı kim diren tanımalı. Kader mana bak hele dogon ulumun kiçimin bilemok da seyret o yerde var ha sürpriz paýlya TikTok'ta mana senin diye goýberen zatlaryny kowuşdurduk diýip paýlya. Ýöne Abdullah'nın ýalňyşdyk yer biz hemmemize bir Türkmen. Bir-birimizin götümizin açmamyza gerek ýok. O çağan çıkarmamyza gerek ýok. Abdul dogry delmi? Ayaldyň. Çıkar, o 5 mından diyen adamlar görýärmi? İnetli adam däle 5 mından da. Şuwa çeçengene men näme diýerler? Ha o çağam şu derece yetdi. Näde bir dip ağramar. Ene bolan şonu var. Başka düşünmeden. Tamam da kaderim. Bu ýerde maşgala da gapdyr.
Onu bilen. Anana mokşon, anana mokşon. Huday var, menin bara onun gaýny. We Gaýyn apasy men, özünden sonra tanımaydyr. Huday var. Menin dogunlarım hemmesi ayağa galýa, bilýärmi? O tayda var. Neme doğuncum o tayda ütküşkät yok sana da ötüş doğru yazıyor. Men hemmesini wara ýurumlaryny okudum dogun. Hemmesini okudum. Häzir okak gelýän. Çiçek bol giýrenim menin gelinim. Doğru. Maşgalada hiç geli wara nemeligim yok. Ýöne bu surat bunu wara bulun bujar etdi. Zaten bu gelinimin ejesi näme paraliç geçirdi. Daylar yatır hadır. Eyle bir bara bu kıyıdan goğu görüyeti, bu gelinimizden goğu görüyeti ejesi, aktıklarından goğu görüyeti. Näçin munyada hem Türkmenistan'da hem kim görmedik adam Almandıra. Ona bara kıyıda zaten dolarlar üstüne altın üstüne ser. Pidası yok, ejesini bekledi ejesini. Ejesen bara bir kaylap ömrün sürpriz yapacak, yaşına gelecek deyip neyken eydir yani. Ejete ene ol. Soğun bara gelip bilmeya, edeceklerim var, koyacaklarım var deyip ol sadece pulunu biriktirip baracak ol ya. Salam, iyi yayınlar. Bu yere varıp ödüm edecek deyip bara hem adatlarını tayarlap var ya. Belki bunun içinde ben tanıyanım vardır, ben onun gaynatası. Bir de ayarlayın. Allah sabır versin gelecek. Menin ağamın ödü milisa, men ağamın ödü naçalık milisan şakır Gurbet olmuş. kuşu hoş geldin. Memlik şey. Men doğunumun ödü, men ağamın ödü. Hani şu metere Beni başlam. Yo başlama bilen bulundular doğunum bana bak hele. Bak ben sana değil mi? Ecesi paraliç verdi bunu işte. Kanı, benisine kanuruna. Düşününler ha. Ayıp değil mi bu kadıncağıza? Düşünün ha. Munyal bizim başkalarımızda munyaldat var ayıplık olup görün oğa. Tamam ol yaşlı gitti o çağıp surat astı. Ecesini beklentisi olmadı. Ama tenim öz Türkmenimi de. Keşke bunu sen çıkarma tanıtı. Keşke o sürprizle gitseydi. Ne alakası doğun? Senin Abdullah'a çıktı bu. Ayarlayın. Şu Abdullah şu turat çıkarma. Yok başkalar iki çöre paylaşıldı da. Ne düşürüyor musun? Ne gidip duyuyorsan. İyi ne kadar uzun ayı ya. Haderim büyürdü de gördüm. Ayarlaştı hem ben ötüş doğru atıyor. Şu da arasına gitmem misin? Kaderim. Tamam. Sen bana ben seni düşünüyen. Abdullah'dan düşünüyen. Belki yamalık yüzülerin yapılmadı o. Yöne keşke de aile arasına karışmasanızdı. Aylar atına yakacağım buraya gelecek. Yakacağım. Düşünün 4-5 çağırına boşunsa kovma. Şuna yok doğuncum. Allah'tan sabır versin. Oyacan hoş geldin. Allah'tan sabır versin bütün başkalarına da. Yani burada edecekler. Ne için bağın kökünün üstünde oldu. Yok orada alma yapacağım. Ben düşünemem. Senin düşünün yok. Bak ben sana diyorum. Abdullah ben çıkanım var ya. Abdullah ben o tohum diyeceğim. Bir ay ben daha ben. Şu al düğünle yapacağım. Yukarı yapacağım. Şunu başka bir yer çıkardı. Başka bir yer koy paylaştı. Ona diyen nokta yemin de şey sıraya ya. Doğanım bak ben sana kıyırım yok. Adam yalvarlarken yatıyor mu? Yok şuraya kadar yaptı ya. Yine geç. Yine geliyor. Bizim de ne biliyoruz. Etçik işimiz yok doğun. Bak doğunum anardan yerimize bağırıp dur, bayırıp dur. Ne için sen böyle paylaştırıyan, yine ne diyen deyip anardan sürpriz nemedilene menin diye hakkım diyeyim edesini begentirmek menin bana onu ver bunu ver diyen zatlar men koşturdum görmeli ol diye onun doğal hakkı diye. Ama diye bizim Türkmenlerimizden bir diye. Şunu etmendir de bu durumu düşüren prezidentimizi dün bir adam gelip ayıtta Serdarcan böyle siz de şey deyin prezident bu durumu düşüren bizim prezidentimiz bu gülkülere bu ağlamalara onları hiç demeyiz TikTok ortaya suratlar salmışsınız videolar koymuşsunuz gelip Abdullah'ın günahkar koyma ne için koyuyorsunuz o zaman çağı üzülüyor biri oğlan ayın içinden ece çıkmadı deyip ağlıyor yine biriniz etme onda öz aranızı sürprizinizi edin. TikTok'a ne mi yükleteceğiz? Bana bak o ya. Ecesini iyi verseydi. Onu Abdullah'ın ne mi günahı var? Sen çağırır kıyılar ya deyip ortada yorum yaptı. Ecesi gidecek dedi yani. Problemi sorun güç dedi yani. Yakacağım TikTok'a da çıksın. Bütün yayına çıktın. O her kim mesela bana bak o ya. Senin çağırların üzerine Abdullah gelin sağ olsun aydın. Çağırların şu tayda kıyınalı yani. Ecesiz kalkasız. Boynuna ne için şu yerde boyu katarı tort ertilse de çağı şu yerde üzüntüle, kaygılı, ecesini göresi geldi. Şunu görsün, bütün dünya görsün, şunu gitsin prezident görsün.
Prezident görsün görmesin beni ona men prezidentam orta koş men başka adam gayrat Osman gelin şey deyip gelin benim iyiliğin başkalasından bakmanglar, iyiliğin başkalasından paylaşmanglar. Biz näme aydım saz koyuyaz. Biz ne için Abdullah'ın paylaşımız yok. Biz näme oyan paylaşımız yok. Biz ne kaderen paylaşımız yok. Sizlerin aydım saz paylaşımı iyiliğin başkalasından nämişiňizler jan dogonlar. Seredim. Deman kapatayım mı? Yok, seredim. Menden başka nümlerce adam bir-birinin suratını paylaşıyorlar. Türkmenistan'da bir adattan daşarı ya var, gülkünç bir alkas ortada paylaşıyorlar. Gülkünç bir başka bir zat ortada paylaşıyorlar. Ya bir-birinin astronom ortada paylaşıyorlar. Ya ne edip gör. Gör yani. Paylaşıyorlar. Bir zaman kaderim. Her türlü zatlar paylaşılır ya. Yöne bizim häzirki adayımız var ha. Adattan daşarı yağdayda bir gıynaslı yağday. Indi onam halkın ünsü soňa çekilýär. Adamlaryň hemmesiniň derdi şol. Hemmesiniň derdi şol bolan üçin her kim soňa üns berýär. Elerde indi biz şo derdimizi güdlejek bolsak biz köpçülüge çykmap däl onda. TikTok'a çykmap däl biz eger şonu ýaly derdimizi güdlejek bolsak. Ana biziň ýalňyş ýan. TikTok mu var diňler ya? Bizler gelenimizde görüntü gepleşme bile yoktu. Çağıtıklandı. Altaylap ne döndük ağlay. Selamun aleyküm. Bu ettim de ne TikTok'a. Bu medelen Arman. Bu medelen. Hay onu tuda şükür olsun. Ben de bu değil. Neme? Mesela adı oluyor. Maşkala olsun. Bilmedim oluyor. Yani TikTok bir video paylaştım. Bolon Keşke Abdullah'can şunu etmeseydin. Barışlan meni ýöne bar biz näçe gidilecek bolup jan etsem derdimiz gidilip bilmez. Gelece yıkacağım Levap'tan mı sen? Benim Levap'tan doğum. Ha Levap'tan oradan biraz sorsam oluyor ama neçe yaşında gelece? 45 yaşımda. 45 yaş benden ulakenin. Bir gece sorsam oluyor ama ayıp görürsün. Ha neçe yaşında var gelece? 3 çağım var. Yoluşumuz var mı? Var yanımda. Ya ben Türk işlerini var mı? Hava. Hava. Hudaý cananyňy da başyňa dik goz Allah'tan ölmäň. Janyňy sag bolsun Hudaýym diňe Hudaýdan dilegimdir. Ýöne şuýda ýene-de işlemese. Ha, şuýda ýene-de işlemese bir kuşpamada ada çağlar näme meni? Hakyky gurrun. Bizim oynamağa gelemiz yok. Bak oğlum öýlendirdim 2 sany aktygym bar. Men şonu sarılasym gelýär sarılıp bilen noktagun. Bizim bir manat pul dik geldik. Bizim etçek koyduklarımız var. Oğul öýlendirmeli, okutmaly. Hemen etmeli. Eger bize de Türkmenistan'da şuly işler bu ýere gelmek olmazsa, o ýerde bir iş gücümüz olsa biz bu ýere geljek ýa-da. Aktıklarımızı sarılıp. Indi ýanky şu händen bäri bir kaçar arkasyndan var heli. Gilliýenrä gököldüm birçe fotoğraf üçin bir topar gowy kuruluşdaýdy. Ýöne arkasyndan görködip çykardy oraya gildi. Ana. Keşke diýen kelime var bilýäňizmi? Onu şedip çykar koyup çıkardı. O bu gow nire gitti. Şoň düýüp nirden geldi fotoğraf. Onun lidan neçenem aýdyp oturup başka ýerden aldım diýip otur adam. Ýene men üstüne gep gygyrýar. Canımda oğlum senden çıkmasa da bilir yüzün bir nurana yüzün var ekene. Ha ol ben ne çelme oğlum. Men diýip de azap görmüş. Men ýeke şuýda ara vatandaşlar. Göğüsten kanser hastasında size var buldum. Bu ýerde men işlemem meni aradyňa doktora berýän dogonlar. Ana görýärmi? Öldüriň bilen ýekejem aýany var. Öldüriň bilen diýär. Saçyny katovs gedip bak. Dinläli. Kaderim. Öldüriň bilen var ha. Oğlum ýaly lis. Tawa lis edip men saçymy aldylar. Men peruk gezdim. Utanjymdan bilýäňizlermi? Mega gynanmak bolmaýar. Men bu gepleri eşitip başgalar ýagdaýyny eşitdikden soňra men özüm ýaman oldum bilýäňizmi? Erwet oldum men. Indi şuýda işte ýan gelneje. Şuýda işte beşma turgadan ýan hawady. Ýekejem dünde Hudaýdan ömrüň uzak bolsun. Indi geljek çağalan hakynda üniversitede okutmak, çağalan okutmak üçin. Olar adam ýany ýetişdirmek. Şolan geljek adam näme pikir edýän? Geljek barada meni sizler çağalaryňyz üçin näme pikir? Men eger Türkmenistanda bolsam o pikirler puç. Hiç näme bilmeýän. Ama ben bu ýerde elimden geldigiçe başım sağ boldugyça hiç zaten eksik etmejek bolup bu ýerde çağalarym üçin aýakda durýan. Aýal dogonjygym, enejigim, daýdajygym. Hayır. Terediň biziň şu problemany düzeltmek üçin bizdiň iki barmak dilimiz bolanmaly. Elimide işlenmeden peýdasy ýok. Biz 100 ýyllap işlesek hem gydymyzy bagtletsek, agtygymyzy bagtletip bilmez. Ha, o. Yani gydymyda şo puly gazanan pulumyzy gydymyza ýetirsek, agtygymyza ýetmez şo pul. Şonuň üçin biz iki barmak dilimiz ulanyp baraşyp Türkmenistan hökümetine ýüzlenmeli, gaýrat et.
Bir de kömek et, biz o yerde işlep yaşayacak diýmeli. Bir borcumuz şol. Şonam ulanmana bir de ruhsat berin oklar. Yani biz Seni kim dinleýär, meni kim dinleýär? Abdullah. ruhsat bermeseler almalı gelinecek. Daydacan, almalı şonu ruhsat bermeli. Ýeň bolmanyna şu taýda türkmen halky sığınmacı olarak başurmana başladılar. Şu manisi näme? Han haýtyň aýdyp bilýär. Sığınmacı olarak diýmek, han aýdyp berin sığınmacı olarak başurýaňyz kimdige? Sığınmacı diýmek manisi näme? Han biriňi aýdyp berin maňa. Sığınmacı, yani menin öz yurdumda maňa yer yok diýmek. Men yok burdakylar aýdýan. Men düýün gün taýda bir goşga aýdyp geçdim 3-4 topok. O goşgyň içinde söýgünjem ýok, gyýgyrjam ýok, ýamanlygam ýok. Hiç zat ýok. Hiç zat. Öreň itenlemedi bir ýatlap, bir mümkin bolsa ýatlap berelim Abdullah. Bizim var kaderim bak hele benim hem 2 sancıklı giyren yayınım var. Türkmenlerlesi var. Men tanayan oyan seni. Bacım ben tanayan ben. Ha, tanıyan olsam biz o yere varıyız. Bizim mutlu yayında kimsenin gaybatını ham etmeyen. Yok men bana yayına Abdullah'ın yanına gelemde. Bacım Abdullah'ın yanına gelemde men söýüp gyýgyryp ya hiç zat diýmedim. Bir ýöne şu Türkmenlerle başladı. 2 topacık koş gaýtdym. Onu şol Türkmenistana yetdi kuň içinde. O taýda Diými? Bizim ullu kan derdimiz var arkamızda. Yöne son gidlep otuyoruz var. Gidlep otuyoruz. Oğlum istesek istemesek taşa urup dur. Çoğup çıkıp dur. Taşa uruya olun. Yine taşa uranam. Bu gedek sizin nesibeğine düştü. Sizin derdiniz taş urdu. İntelem münglerce adamın derdi çoğup çıkıp dur. Bugün olmasa ertir taşa uruya. Ýebagyň halky. Ha, şoňyň halky. Şu adam ölenler näçe türkmenem ölenler mizarlykda hemmem aglap oturduk bilýänsiňiz. Goýmana yer ýok mizarlykda türkmenler goýmana yer ýok. Erdogan almasa biz çok atylmalymy? Musulmanlyk nirde galdy? Şonuň üçin biz şu 2 barmak dilimiz ulanmaly da. Hemmemiz bolup şu 2 barmak dili ulansak bizim bir çözülmeýän meselemiz ýok. Häzir siz gilläň, ana gilläň, ana şok gyýjagasy gilläň, ondan gelmeňiz gilläň, gyýjagasy gilläň, gelmeňiz gilläň. Ýöne bugün olmasa ertir şo dertler taşa urar, şo dertler bilinler diýmek ýani sizin ki bilinmese başgalarynky bilinler ýöne bilinler şol. Şonuň üçin şonu gillemeli däl de şonu bir ýuwaşlyk bilen bir çözmege çalışmaly. Näme ýa? Onu bak hemmez at çıkalgasız. Siz TikTok'ta diýäňiz da biz men kanallara gidýän oturýas görür. Şol bile ýalňyş sizin etmeňiz. O ýerde bütün iç sırrymyzy dökeniz ýa-da çağalarymız geçen 2 tane ayal gepleşdi. Mesela WhatsApp var, Imo var. Orada guruňyzy. Näçin TikTok'ta bütün özelinizi aýdyşýyňyz? Yo. Ol ýalňyş, ol ýalňyş gyna. Ya o mesela şu taýda var, gepleşlerini alıp ýaýylýarlar. Şöyle bir-birine towa affedersin celip diyorlar. Şuna ayırmam yayılıyorlar. Bana bunlar Türkmenler maskara. O yanlış o. Yöne adamın derdi her yerde aydılmalam çözülmeler. Bendik bir yerde adamı görsün. Çok kıyın günde bolsa biz şuna hükman elimiz uzatmalı kömek etmeyiz. Ya 5 ayda taşlap kaydı. 5 aylık bebek çağam. Indi 5 yaşadı. Diyen ayal kızlarımız öz aralarında. Şunu derdini sadece birbirine gepleşirken ayda oturuyorlar şolara. Şunu duymalı. Birisi duymalı. Şu çağaların gözyaşı, ecelerin gözyaşı. Kimden tapma giymene, kim don tapma giymene, kim yer tapma koymana şu dögrem gerli şu an. Yok köp adam var ya yurtdaşındaki vatandaşlarımız köpüsü öz durmuşunu unutmak için, öz çağalarını unutmak için, ayarını unutmak için başka yollara. Şu kara, yana mı geldin sen kara? Haydi ver Nura. Yurtda şu atem da tersine gidip dur. Ne el tersine gidip dur. Dürüst adam bir yerik işe giriyor. Gelmenine dürüst yaşayacak, dürüst işleyecek, halal rahmet edecek diye olun. Şunu sığdıran oklar. Türkmenistan'da her bir giden adamlar korrupsiyanın içinde o Türkiye yok. Men korrupsiya edecek geliysen seni sığdırmayalar. Hem de tersine gidip durdu orada. Ya da mektepte muallim Abdullah. Ayda gayret et barmatçık. Yürü te provotsiru dedi otur senin takla otursun da var. Olmadı geplesin onunla men çıkayım var. Yok bakar son gel. Yol bir da aytacaktan derler yol maksat başka birinin sözünü kesip ünlü başkalara da soğuma mümkün. Seyret. Onun ya mektepten bir muallim ma çağa şu okuwçy bilen beraber gıdıklan ya diýeli. Gaterwet ünsü şoň ösme üçin bilim almak üçin diýeli. Şonu beýleki ýal tam muallimler şoňa sygdyrmaýar şoň ýal muallimy. Çünkü tutuş tersine gidip durda hemme ne sen gelýäňde şular ýal adamlaryň arasynda sana aýmaljak adam bolup käbir hakykatlar aýtjak bolýanda elbetde senden beter ýigrenji adam bolmaz. Abdullah. Biz ýal adamlardan bizden beter ýigrenji adam bolmaz çünkü tutuş hemme duruşuna tersine. Ve tarihte de Allah Teala
bir adamlığına da seyretmendir, milyonluğuna da seyretmendir. Tutuş kovmum helak edipdir gerek bolsa. Sağında seyretmendir şoň. Sany şu tutuş 500 000 adam, 1 milyon adam tersine var ýara diýip bir sanak peýgamber şolun wasyna gaçy görüşýär bolsa, peýgamber halas edipdir de beýlikler helak edipdir. Şoň üçin wara durýan tarapyňyzda seyreden adamlar birinji bilen siz aýtjaklar. Tarapyňyz siziň ertirki gün nähil ýagdaýda hasaba çekilejekdiňiziň suutnamasy bolup durýar. Haýsy tarapda dursaňyz, tagam iksan tarap bar. Bir zalymy tarapy bar, birim zalymy gaçy görüşýän tarap bar. Başga tarap ýokmy? Ay men goşulamok, ay men ortada, ay men size de goşulamok, oňa da on ýaly ortasy ýok bulardyň. Ya sen garşy tarapda dursaň, ýa-da sen zalymy tarapynda dursaň. Boldy. Şoň üçin ýa men öz kanalymda da paýlaşdym şu videony. Belaweter gelen wagtam imminde şu zalymy tarapynda durýan adamlar şu belany öz tapýar. Şu Kur'anda da geçýär-de, nime ayetler bilen suutnamasy bilen Kur'anda geçýär-de şu Lut kawmyny helak etmek üçin daş ýagdyrýar we şu daşlaryň üstünde haýsy daşyň diye kime gitjegi öňünden ýalyr ýagdaýda gidýär. Şol düşündirilýär Kur'anda. Tak što siz pikir etmeň o adamlar. Ay meni görýän näler, ay men hiç taat etmedim, men dymyp durdum diýmek bilen, ay maňa degmeýän ýylan müňül ýaşasyn diýmek bilen gyrada durmaýaňyz bara hiç ýengidem. Ödem. Şol Lut peýgamberiň aýalym daşy şolum helak bolýar. Çünki Lut peýgamberiň aýaly şo taýda şo döwürde erkek erkeğe ayal ayala erbet nemejin sigatnaşyklar, gaterwet azynçylyklar bolýar. Şoň esasynda da aýaly şu 3 tane perişte gelenle beýlik adamlara ýetirýär. Ine siziň isleýän zadyňyzy geldi. 3 tane görmege ýigit bolup gelýär o periştelere. Ve şondan soň Lut aleyhissalamyň aýalym daşy peýgamberiň aýaly şolum helak bolundan arasynda galýar. Sen özüňi bara diňe eden işiň hereketiň bilen diňe özüňe jogap berýärsiň. Şonu ýatdan çykarma. O gelen bolup ay arkamda arkada we ýapylany we pyspydan tapaýar o adamlar gawra ýeriňizde ýeke ýerýäňiz we ýeke hasap berýäňiz bara. Dogry. Şoň üçin aýtjaklarym gaýrat ediň tarapyny ýaman gowy seçiň. Biziň aýdan adamlar ýamanlygyna däl, zalimlere garşy ýurdun içinde de bolup durmy zalimlik. Hawa ýurt derejesinde zalimlik bolup dur. Nähil bolup dur? Korrupsiýa var hem ýerde. Sen git şu erkegiň wa bolsa, ýekeje erkegiň wa bolsa, git men şu edara işe girecek we halal dehmet bilen işleyecek diýip bilýäňiz. Ba bolsa aýdym ýurdun içinde. Men şu edaraň içinde ýekeje ödüm halal dehmet bilen işleyecek diýin. Seni şu taýdaky edaraň içindäki beýleki işgärler seni ýigrenmese, seni bir zat edip sen aýan gaýdyrmasalar zat bolmady. Aýaňdan asylýar. Seni aýaňdan asylşyp sen dürüst adam bolanyň üçin seni gras aýaňdan sallanýarlar ey. Dogry. Hemme tarapdan şeýle, adalet diýsen hem şeýle, satlyk dur hemme zat. Pulny töleýän alýan. Tapaýdy. Bular bu şunu zalimden aňar başlaýy bolup dur. Şoň üçin Allah Taala bize duýdurşok munda sil, tolon, şemal, tupan duýduruş binte. Bir dadyň nusxasy, has beterniň nusxasyny iýberýär siz duýduruş. Düşünseniz düşünersiniz vatandaşlar. Doğru ýmaýdaýyn men siziň ýamanlygyňyzy aýdamok. Men peýgamberimden estağfurullah. Menem bir siýal günäkär bir adam ýöne men bir zada wagtyny göz ýetirdim. Действительно şo ýurtda dürüst halal adam bolup ýaşamagyň kynlygyna gaty bir göz ýetirdim men şo zada. Şonuň üçin Abdullah senem bara kän Türkmenistana garşy gitme. Dogun senem o ýerde nime diýip düşündüm diýdiň soňra bir näde aýtyp. Yok gerek yok. O juvara aňara senin ogulgydyň vardır, eneň ataň vardır. Eşitip ýörse. Yok men gepiniň terse çevirip aýdyp atýnadyr. Bacım ikimize bırak bolmasın, ikimiz tat öleýsek bari bir de kilosdan çykýar. Dogry. Şu baştakinen bize Huda dinlemeýärler şondan Abdullajan. Özüň bu ýerde gara kütülen galýar. Ya dogan. Men dinlemeden. Menem dinleme, onam dinleme. Meniň näme boljagyny bilenem, onam pikir etme, ýöne sen öz durmuşyň öyle. Şu öz durmuşyň iki barmak diliň bar. Şu iki barmak diliň ulanmaly. Şoňa kändat gerek. O köp adam ödünü aldap gelip ödünü aldap ay beýdiýärler, egerde men yaram ok diýsem, egerde men yaram ok diýsem, men çağamyň ýanynda barasym gelýär diýsem, maňa aýlyk beriň diýsem, seni tutup öldürýärler. Ay oýla, ay beýle, hemme zatdan geçdik kolşul. Şu iki barmak dili ulanmajak bolup. Şu hatyn halak etmejek bolup. Neme kaderim sana diýerler atnaşlar. Neme Aygül bacım o çağan videosunu aldyryp paýlaşmady. Videosy ýok, menden video soraýardy. Videosy ýok.
Diňe fotoğraf küçük fotoğraf çağırdı salyk diýip bir barmak bilen görkezdiler oýma ulandyp ýöne dünýä dağa gitdiler gyd muny. Şu ýaýnlap oturanda ýa-paraňaşdyra da diň okudyp küçük tapsalar ýararlar. Her kimin derdi da kaderim. Her kimin derdi bolan üçin her kimin ýüregine degýär da. Ha o dogan garaşyk gelin han gelgen näme diýjek bolýar. Söwjek magy garçak bidiň näýär seni. Ya sevecek ya. Ha, näme onda? Kaderim eşdiýän meni. Ha o eşdiýän seni. Sen Türkmenistandan gaýdyňda näme diýip gaýtdyň? Meýdiň diýip gaýtdym. Yo, diňme da nämeni çykarjak bolýarmy sevek? Näme çykaraýyn ben? Näme diýip gaýtdyň diýip gurraýan şu gurraýan. Sen mektebi taşlap gaýtdyň. Arkada şofrat diýip gaýtdyk. Arkada şofrat ýaşasy arkada diýip. Yo, goşulmaýyn da Türkiýany görkezdi. Deret çıkarayda vermez. Deret menden için gelin aydayın. Vatandaşlar kim akıllıca gurulasa tuvalime kaderime ayarlığımı gatı yok gurulaya dile çeper. Hem nemeler şonyalı adamları atak edýänleriniň teýäri pedagog bolan soň birazjygam şolurda bilimi bolan soň görýänmi atak edişini. Ýa maňa bir näme diýe bilýän kaderim aventura diýilýän hasa kaderimiň diýe adyny nomeryny berseň diýe $10.000 berjek diýip ýaly ýa-ni liçkama. Meniň dukanymda pul geçen ok diýdim. Seňe näme gerek diýdim jogap bermedi. Kim men nomerymy soraýyn? Men aýdyp berýän şuýdan kime gerek? Yok, hiç kime de verme. Hiç kime de verme. Ýöne diýjek bolýanym, ýankyňam gelmeginiň, saňa atak etmeginiň täýäri. Şular ýaly ýerleşdirmeli, goşulyp ýa ýenese, şolaryň goşulmaly isleýän oklar. Ana. Görýäňmi, şeytanlara hyzmat edýän zalimler, iblisiň şeytanlary da bular. Iblis atasy, bularam şeytanlary, gullukçulary. Bularam gelip öldürünün şu wagtky düzeniniň bozulmagyny isleýän ok. Çünki halkyň diýeni inşallah kilos mezarda garaşyp otur atgarly. Ha, dile çeper bolsaň şonu ýaly tuvalime bakan ýoş galýa kaderim. Allah mundan beter bakan gaşyrsyn. Beýgersin gymmatyny. Yok, Nuri men düýün kuryt kuşka diýmedim. Da şuta diýkajam. Nuri, iki topojuk, müş topojuk goşgaýdyk geçip gitdim. Men üýt kuşka diýmedim. Olam ýadyljak gop ýadylmady. Mizarlaryna gitdim, şutaýda kilos mizarlaryna baram, detanlary görüp ýüreg mawap. 3-4 top gop agyma ýerli, men tanysmardym, moň agyma ýerli. Aýdyp goýardy. Men şonu Son üçine mene şey dip, o bana şonu ýalyp gorpdurlar, men bärde nemede oturman kalkan polis emekli, öýe barypdyrlar. O taýda goşgulyň içinde, ýa üýt goşukdat ýazlanok, hatranok, ýa üýt goşukdat ýok. Ine men iki topgan aýtyp bereň wagt derseň şu taýda. İki top. Gepasy bolmadyk, eýpany dünýä. Siz gör bizi näçe türkmenimden aýyrdyň. Jepasy bolmadyk, eýkapy dünýä. Jan köýürüm, söýgütlemden aýyrdyň. Yaňy 7 ýaşyňyz 19-49 açylmadyk tergüriň sözgünçesi, sepeseyram boly ýa dillerde ýüpek parçasy, al ýaşyl öwütüp toýa geljek türkmenimden aýyrdyň. Ak süýtdirip emdiren, ýagty dünýä iňiren, balam diýip pudy bilen zarin diňdiren, käbem diýen mehriban türkmen gelinimden aýyrdyň. Eklap saklap gazanjyny iýdiren, balam diýip söýgütlerini söýdiren. Çağalar üçün nirlerde gülembirini köydürün, kıvlamız diyen mehriban, gut jetlemden ayırılım. Şum açır seni bizden kanırıp alanna, Türkmen oğulcamın adam salanna, mehribanlarım bağını ağlap kalanna, çiğer bende bağlasından ayırdın. Bu dünyeden doyun bağırma adam zat, yalanaç dünyaya gelip yalanaç gidiyenler bir var. Kimseler gide otur bağı tümlüğü, kimseler gele otur yalancı dünya. Türkmen ağa telpen goýubadyňlar sen. Muhammediň nesli biz nazar kılar sen. Beýik bir ýeri barym, hakdyr nazarym. Allah penasyny aman saklasyn musulman halkymy. Amin. Amin. İnşallah. İnşallah da on sesinize sağlık. Allah ýarkasyn. Menem ağlamajak bolup zor taýan ýa-da. Yürekden çykýan sözler görýäňiz vatandaşlar. Bular ýaly yürekden Türkmenistanyna goşgaýdýanam ýokdur. Ünsürt görüň. Yekece gurwan gula dilden goşgulan haýsy yürekden aýdylýanlar öýdýär. Ne yürekden aýdylsa nähil täsir edýär hemmeňde. Allah ýarkasyn dowan. Allah ýarkasyn kaderim. Her kimine indi şey aýal dogandan Türkmenistanyň hökümeti gorkýar da, yürekden ýaşaýan üçin, yürekden gurlaýan üçin, yürekden watandaşlaryny söýýän üçin Türkmenistanyň hökümeti kaderimden gorkýar. Ödümüzden gorkumuz yok, ödümüzden ölmede taýyn biz. Öňe çağa gelecekde çağılamız var. Ödümüz üstende okap, nähili oğlum onum bolsak, doktor onum bolsak, milisa onum bolsak, näme-de bolsa, şu taýda biz ýakamyza çyk getsegem, näme-de bolsa, elimizde tryapka alyp, ejenimizden kalkamyzdan götündü pürmedik aýban bolsa, biziň çağılamyz emine şonu dowam edip aýdymyzdan gelmer şular.
Biz 19 yaşımızda yersegem 40 yaşa gelýäs. Ömrümüz geçti. Biz adacağım olsa öňüňi seretmeli. Öňüňi arkaňa däl, arka bitdi, öňüňi seretmeli. Şulan gelecek hakkında Türkmen gelin ýyllarynda kän teslenýän men ýurt hakkında da diýem ok. Göbekanyň daman ýeridir ýöne gelecekki öňüňe bakmaly, öňüňe. Köküň buruna bak diýerler, öňüňe bakmaly. Bulan gelecek näme ýyly boljak? Bular näme ýyly bol? Biz ýani köpü gördük. Etkide näme de bolsa ýaşaýyşy gördük. Bizim çağlarymyz näme gördü? Wenk. Bular näme gördü? Näçe bir adamlaryň durmuşy bozuldy. Näçe bir adamlaryň. Sebäbi göde görünüp dura. Meselem ayaly içeride 5 ýyllap garaşsa, äri daşarda 5 ýyllap işlese, ökman ikilik ýetaymaly. Ökman eger bir bilmedim bir üýt göşük bir beden bolmasaň ikilik edýän sebäbi ol Arkadaşlar başlan almadım birazcık. Adamda bir neme kadim döwürlerde de şundaýalak dulumy yetmediler bide. Şundaýaly meselem kadim döwürlerde ata-babalarymyz hemişe gorkup yatıp durup birden giýje duşman gelaýmasyn diýip. Ýöne şolar öz çagatynyň ýanynda, öz gelininiň ýanynda, öz maskalasynyň ýanynda yatyp durupdyr. Şolar giýje gelip duşman bilen uruşmalan bolsa, barbar şolar bir gün ýaşasa da öz maskalasynyň ýanynda ýaşar. Ýok intäk bular bar, Abdullahy'da gidip bolsa şu wagt sığınmaca olarak kimlige başvurýarlar. Olar menne kapalyp başlaryny täzeltdi, kimlik beren oklar. Ya Türkmen yara gidip başladı ya, mende bu caşam gidiyor. Anarıp barsınlar, o zaman anardan bärik nire gidecek kan, hem satacaklar kan. Çimçilep yamandan çanaklar döküp başlarlar ha. Kaderim. Hazır taydamana men çene Türkiye izleyene buların Türkiye'nin. Hazır Türkiye yeni Suriyeliler karıştırıp eti Suriyeliler ile bu zatlar bolcuk olup eti. Yine de bize sıkıştırmaya, yakalamaya devam edecekler. Daha beter olacak yani günümüzde ortalıkta. Hazır yeni Türkiye karışıp eti. Türk bayrakları yakılıp yatı, Kayseri'de Suriyelilerin nämeleri yakılıp yatı iş yerlere. Bana beter bize sıkıştıracaklar. Riye harpa al sana şutayda bir vaynet burun sokmuş. Riye harpa yukarı. Tamam, hoş geldin. Şonýaly her bir howpdan gorkup ýaşasaň onda bir ýaşap bilmeýäs. Onda bir näle bir hyýal dünýasynda ýaşaýmasak hakyky durmuş bilen ýaşap bilmeýäs ýa-da wagtda bir oňa her howpdan gorkup ýaşasaň ýaşap bolmaýar dünýäde. Kaderim sen ýakyna ýok bolýaňyz. Neme erkek köýnekli kadın. Kadın diýme, kadın olup sen bak gelip bilýän insan oğlu däl ol. Canavar ol, canavar. Şode gorkýar da kölebesinden gorkup gidýär. Ayal olup temge güllä otýsan, sen ayal olup onu gorkut otýsan. Hele köýnekli diýme ýani, kemsitme bizi. O ýapa. Deret ol wara hökümetiň işgäri, şo ýok edilýär. Ýa-ni ota şo hökümetiň işgäri. Ya görmüyor musun? Bana o maksat deydi, Cemşidi deydi, görmedin mi? Benim kızım bilen tehdit ettiler. Gelip benim suratlarımı yayradılar. Zakir Canvartı men nähil ettiler. Kölebesinden gorkup ýaşaýan adam nasıl olur? Bu men näme istek göndüre ýankylar kabul etdirjekmi kabul? Gork ýana men ýygnaýmaňyz birden bermäýin istek. Gerçekten. Ey Allah. Abdullah, o mu ýagdaýlaňyzda onlar? O Hudaýa şükür özüm näde? Şükür. Unutma iş ýaşaýarsyňmy dagmy? O ýerde özüm näde? Firýoza gowmy? Ay bilem gowa. Aýdy berme bolýan atlar var. Indi biz Türkmenistanda işläp ýaşamaly da, men hemişe ýurtdaşynda gitmelimi. Bu arada aýdyp bersene sen. Hem için etýän gitmem. Abdullah ünsördiňiz ýanky YouTube-da da, ýanky TikTok'da da çykyp aňarda Türkmenistana köp adam şo basyp otýarlar ýanky. Näme bir edaraň başçylaryny kendir nemetlerinde. Ama bu kapıdan bas kapıdan çıkaryanlar mı? Şolar ýalakda men aýtdym şolar nämeden de şo öz aýlyklar öňe şu gaýda gün görüp bolmaýar, ogurlyk etmedi de. Bulan ömrü ýokly. Ömrü ýok. Ya hiç saata garanoklar, mektepler öz kisesinden kraskalar. Biz tarafın hastanelerde, banisalarda asırlık çüýrep ýetdi. Çüýrep ýere giden aynalar ýeriň ýanynda dur. Näme bir nam dedem zopma gelinecek. Näýe ogudan jary öküp aýallar gatýaryp paýjyp dolar hiç gaýrap böyle biz näme? Näe çeýde götüp bir bilen doga biz. Ya utanыңlar ya siz madem biz şunu yani bay yurt akıllı
Bizim ya halka daşar yurtta kan ağlattı. 3 günden beri aydı edil o paşa dövrünü getirdi. 3 gündür aydım sadece durotey. Evet, yürüyorlar. Hiç saat yok. Tamam kararsızlık bayramımız olsun, bir saat olsun getirsin aydım sazını. Yok. Özdük halk daşarda ağla otur. Birisi Ecesinin ölümüne çağıç. Bak gele çağıran suratını paylaşmak derken deyip ağlayan aşkala tozu diye. Halkın onu hiç. Ne anlamadım ama Allah kömek etsin. Yani anlamadım. Doğru. Hiç yok şunu görürler. Şunu. Onun yaşayışını görsem, şu dünyada adalet çok olur, şu dünyanın kapır nimetini ayttırmayın diye ya da ki. Yo, vatandaşlar, birden arası dağıtlar düzeltmek için yekece bir dilimi bilen gürlemek gerek. Yani bir derdimi de aytmalı, gürlemeli, bir hayiş etmeli, yalvarmalı, neyem etmeli oldu etmeli de Türkmenistan'a gidip soyuyorda yazar. Abdullah gelip aydan ola ki elinize yaralım, söğüşe bar kavga çıkaralım. Gelin koşulun değil mi? İş soralı, hakkımız soralı. Bizi çağlarımızdan ayrı düşürmesin diye. Aygül aydırlı sana yana kaytala oturmayın da. Onun için vatandaşlar bir iki parmak bilmedi ulanmalı. Bir girden bir aşağı bilmez. Yine ben çok iyiydim suratını ya paylaştım deyip kahar edip oturuyorsunuz. Sen paylaşmadın da arkanda var çıkır görközdünüz. O yarısını görüm etmedik bir de aram. Özler paylaşmasın maşkala. Oluyorsa maşkala da kalsın. Girlenip bir aşağı. Onda girlenip bir aşağı. Yok o yapar paylaşmalı. Derdin paylaşmalı. Derdin paylaşmasan çöküp bulmaya derdi. Ya şu yanak videolarda var ya ne ahil kargışlar var. Sen o şu yanak videolara gidip Ecesinin kargışlar var. Onun videolar hayır. Ben abisini bir maskalanın İşte diyor ki Türkiye'den varıp ağlaşıyorlar ya da çağlarını uçaklap ağlaşıyorlar. Şunun aşağında şu duruma düşürenler ölsün, şu duruma günahkar olanlar deyip kargışlar var yani kargışlar. Yani sonra... Ama prezidentin suratının altında geçen 300 neçe yorum var. Eğer 2 saat 300 öveneyim benim o odan prezidentim ana bizenki. İdris yerler o adamlar. İdris yerler edip. O odan eğer çıkan hüzün görmediler hiç aydı. Olar prezidentik. O ser. Mehmetcan o adamlar. Odan eğer aktarıp odan eğer vardılar. Seriyoza sen tutaydan boğurmayız. Seriyoza şu tutaydan boğurum seni. Ey Allah. Vay maskar ağlap koyur aytlarına bir gibi. Tamtık menen marat başla olayım olayım. Otam doğru. Yo berekellah kadarım. Men ağlayacak bolup oturuyorum. Men yine yüreğim ağrap durumda o. Dünyadaydım. Sonra men ağlamacak bolup mert bolup durup durumda ya ka adam ağlasa olmaz. Umuman sen barayda Abdullah Türkmenistan'a. Men baranımda bir probleme çözülüyor mi? Hiç şey yine senin ecen yağlı ayal doğunun senin çağan yağlı adamların problemi çözülüyor mi men Türkmenistan'a baramda? Ya çözülüyor olsa men baracak şöyle. Yönü çözülmüyor. Tebe men yağlı adamlar Türkmenistan'ın içinde de var. Şolongan problemasını çöden oklar. Şolaram dine gurlayalar men yağlık. Yönü çözmüyorlar da. Kıyınan taptı. Yani bizim de köpçülük olup yürülendik. Çözerler elbette. Onun için gurlemeli. İki parmak dilini bulunma. Yani koşun aydık derdi ay borlu ağla yana. Bir yıllık gol yana. Benim ağırak vaktin kaldı sonra aytyan. Senin vaktin. Senin vaktin benden köprek. Mesela bir yıl 2 yıl. Adamların derdi bişişip adamlar ödünden geçeceğince. Yani hoş geldin bacım. Bugün benim bir videosu denk geldi. Ağlap çağacıklarını görüp her gün ağlayan birileri yazan gittik gel ana ona ait bu gitse Türkmenistan'a izin vermeyen ona ne yorumlar var. Hiç ne gülü oylar versinler. Hem benim içi hem bir